Hezil bu dünýe. On ýaşa ýetmäkäň hezil bu dünýe. Çägä togalanyp oýnabermeli. Obaň ortasyndan geçýän mes suwy eşikli, eşiksiz boýlabermeli. 18 ýaşdakaň hezil bu dünýe. Gyzlar meňki diýip gepläbermeli. Gün-günden üýtgeşik gelýän günleri bir-biriniň yzyna sepläbermeli. 35 ýaşdakaň hezil bu dünýe. Arkaňa alada ýükläbermeli. Uzak ýola düşen ýolagçy deýin, ýetjek menziliňi çäkläbermeli. Elliň alkymynda hezil bu dünýe. Entekler ýaşlygyňy ýatlabermeli. Süýji günler bilen başagaý bolup, ýyllardan ýyllara ätläbermeli. Ýetmişden geçensoň hezil bu dünýe. Kalbyňy päklige oýkabermeli. Öwüt-ündew berip ýaş ýeleňlere şer işe başyňy ýaýkabermeli. Şeýdip sallançakdan soňky deme çen gülleri arkaňda daşabermeli. Asyl muň hezilsiz güni ýok eken, munda hezil edip ýaşabermeli.